meňli ýarymdan. Pelek älem ryswa kılly, aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilemmen, ol meňli ýarymdan. Ins-çyns tagyar eýläp, zeminler dana gelmiş. Asmanlar cünbüş kalıp, köwkep yanmış narımdan. Bir rehimsiz şa eripdir, göwnüm içire jaý tutup. Bent eýleyipdir Lukmany, habar almaz azarımdan. Günne bir wagt nazar salmaz, ağdy serden derdimiz. Cismim häkisder bolly, canım düşüp kararımdan. Erse gyrgy, pani dünýä, bermez başda täjini. Hiç uyolmaz, handan kılar, gorkmaz meniň nazarımdan. Güzerimni ben ne kılsam, her günne 40 açadır. Avy köwser zülalymny, içipdir ol güzerimden. Yanar otly magtym guly, otly wazyn sen geyip, pani jahan otlayıp sen, dille bolgan naryňdan.